Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. 30 aprelde Türkmenistanyň hökümeti Oraza aý münasibetli goňşy Awganystanyň halkyna ynsanperwer ýardam iýerýändigini ma'lum etdi. Onuň ýa-da 2-nji maýda Türkmenistanyň döwlet medeniýeti Awgan halkyna iýerilen ýükün Awganystana ýetirilýändigini habar berdi. Awganystanda hereket edýän Taliban jeňçileri Türkmenistanyň Awgan halkyna şol sany etnik türkmenleri iýeren ynsanperwer kömegini ele geçirdi. 27 aprelde Türkmenistanyň Lewap we Mar vilayetlerine Turon tebiği betbaatçylyk barada Türkmenistanyň hökümeti şol sany döwlet medeniýeti dumuşlyga dowam edýär. Dünýä türkmenleriniň bu sanyny Awganystanyň Farab vilayatynyň halkyna türkmen hökümetiniň iýeren ynsanperwer kömegini Talibanyň ele geçirmegi barada Azatlyk Radiosynyň kabuldaky habarçysy Şamerdan Ulumuradynyň beren maglumatlaryny hemde Türkmenistanda bolan tebiği betbaatçylyk barada türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi haly bilen geçirilen gurrundeşligi dinleyijilerimize ýetirýäris. Şamerdan ula siz Oraza aý münasibetli Türkmenistanyň hökümetiniň Awgan halkyna şol sany etnik türkmenleri iýeren ynsanperwer kömegini Talibanyň ele geçirendigini habar berdiňiz. Şu arada dünýä türkmenlerine giňişleýin gurrun berip bermisiňiz, maglumat berip bermisiňiz? Türkmenistan onun konuda diye ynsanperwer kömeklerini Awgan halkyna ynsanperwer kömeklerini edip berýär. Yine de Nowatdaky ynsanperwer kömeklerini etdi. Ramazan aýyna gabatlap 600 ulagyn ýükli ynsanperwer kömekleri geldi. Geçen şemle günü yani 2-nji maýda Awganystana akdynamendene gelip ýetişdi. Türkmenistanly ulag sürgüler şol kömekleri daýy getirdiler. Soňra akdynamenderinde ol kömekleri getirip çürdiler. Şol kömekler şo taýda düşürildi. Soňra ýerden halka paýlanyp berilmeli de Faryab vilayatynyň ýaşaýjylaryna. Faryab vilayatynyň Anykoy etrafy bar. Garamgol, Kançarda, Gorgan etraf. Ol 4 etrafyň ýaşaýjylaryna paýlanyp berildi. 4 etrafyň ýaşaýjylaryna da deňçiler hareket edýär. Şoňa garamazdan şol etraflara şol kömekler paýlanyp berildi. Şoň galan kömekler Faryab vilayatynyň beýleki etraflaryna ugruldy. Anykoy etrafyndan soň Anykoy etrafyndan ta Faryab vilayatynyň paýtagty Meýmene şäherine barýança ýol ugra jeňçileriň ýetilerinde galýar. Türkmenistanyň gelen kömekleri alyp barýan ýük ulaglaryny jeňçiler saklapdy ýolda. Jeňçiler saklap onu alyp emmesini öýde ýetirýärler. Şol Türkmenistanyň gelen kömekleriň hemmesini Türkmenistanyň gelen kömekleriň arasynda köpden azyk ýymytyň bardygy aýdylýar. Tandyr, ondan soňra ýumurta, başga da şundan gök önümleren barmyşyn. Şol gök önümler indi şol wagtynda halka paýlanyp berilmese onuň zaýa boljakdyr aýdylýar. Şonuň üçin ýerli häkimiýetler şonu eger bizim bermegimize hem mümkinçilik göretmedi. Talibanlar onu qaytarıp allyka aldy. Şu talibanlar öýle halka şonu paýlap bersin diýip şeýdip talibanlara seslendiler ýerli häkimiýetler. Şamerdan ula Türkmenistanyň beren kömegini Talibanyň ele geçirmegi barada Awgan hökümeti, Awgan resmiýetleri, howpsuzlyk güýçleri başga näme diýär? Faryab vilayatynyň hakimi Naqibullah Faýyk ýeti reaksiýa bildirdi. Talibanlary bir jenaýatçy diýip atlandyrdy. İnsanperwer kömekleri Oraza aýynda halka mätat halka şol kömekleri ýetirmegeden bular Talibanlar maý bermedi. Bize şol kömekleri gaýtaryp alyp aldy diýipler. Soň köp kaýynç bildirdi. Kynçylyk tarapy şonuň üçin kömek beriljek, Türkmenistanyň bize kömek berijek diýip bir topar mätat adamlar Faryab vilayatynyň merkezi Meýmene şäherine ýerleşipdir eken şu gün. Ýani şu 7-nji maýda. Şol kömekler geljek we mana kömek beriljek diýip olar taýýarlyk alyp hemme toplanşan eken. Şol kömekler otay ýetmändir. Şol kömekler ýolda gaýtaryp Talibanlar kömekleri saklap, şu kömekler onlara barıp yetişmändir. Şonuň üçin hem hakim aýtdy, mana şu halklarda aýal, çagalar, ýetimler garaşy ki şol kömekler gelerdi. Emma ol kömekleri Talibanlar ýolda saklady. Garyp asylar, ýa-ni garyp gurabalar ýok bol adamlara ýetmäge mümkinçilik bolmady diýip şeýdip näýeligini bildirdi vilayet hakimi. Talibanlaryň onuň almaga ýerli güýçlerde bir aktivlik ýokda, ýerli güýçlerden we burun ýerine goraýlanmasa başga halk goraýlan ýokda. Faryab vilayatynyň etraflarynyň oglarynyň hemmesinde jeňçiler hareket edýär. Onuň soňra ýol
şayolun oğrunam jengçiler hemmesine yetildiği sonunda jengçilerin hüküm veriyor şayolun oğrunam. O bolarda da yine şol paytak Meymene şäheriniň merkezi hökümetin yetildiğinde bolmaga baş Meymene şäheriniň etekleri daşdöwrekleri jengçiler bar daşdöwreklerinde. Şonuň üçin awan hopuluk goragy güýçleri ol kömekleri halka yetiştirmekte mümkünçilik bilmedi, onu gorap bilmediler. Talibanlar hemme kömekleri kaytarıp aldı. 6 yük ulağa yüklü maşinlerin hemme sakladılar ve halka aldılar hazırlıkça. Onu halka paylayan belli. Şu waka haçan boldy Şamerdan ula? Ilki Türkmenistanyň hökümeti 2 maýda Türkmenistanyň resmi medeniýeti owan halkyna iýerilen ýardamlaryň ynsanperwer kömekleriniň gowşurulmagyny habar berdi. Türkmenistanyň hökümeti 30 aprelde ýardam iýerýändigini ma'lum etdi. Inni şu ele geçirmek hadisesi, Talibanyň onu talamak hadisesi haçan bolup geçdi şu waka? 2 maýda Aknewenlerine şol kömekleri gelip yetişdi. Aknewenleri diýmek şol Wasan tarapy Amamnagardan geçip Aknewenlerine geldi. Şol yük ulagy maşinler gelip yükleri äkendiler. Türkmenistanyň Mazar Şehitdäki konsuly Türkmenistanyň gelen kömekleri yerli resmilere gowşurdy. Sonun son kömekler Aknewenlerinde de şonu iwermek üçin bir owan güýçleri bilen iwerilmese ýa-şoňa fursat tapyp iwermese onu deňeldik iwermek mümkinçilik ýok da wasanda derä Talibanlar gaýtaryp alýar. Dine kelip şol kömekler iwerilir men durdy. Şotaýda Aknewenlerinden soň din şol kömekler Aknewenlerinden ýüklenip Meymene şäherine uğradylýar. Soň ýolda yine de çakmışık bolup şol çakmışık esasında Talibanlar owan güýçlerini ýypdyr, owan güýçleri hakykatda soň kömeklerini watan şol insan-perwer kömekleri jengçilerin ýetilerine geçdi. Şu jengçiler hemme talap aldylar. Kömekleri hazır ulaglar, kireýet sulan ulaglar jengçilerin ýanynda hazır. Hiç kime paylanan yok. Şol özýände saklaýat ýene bir yük ulagy şol harby merkezine Talibanlar alyp gitdir. Başga ulaglar şol meýdanda Durdi Aryap welaýatynyň hakimy şunun eden çykysynda aýtdy. Onun maglumatlary görä Taliban şol ulaglaryň Türkmenistanyň marýan ynsanperwer kömegini alyp barýanyny bilip ýörüýte hüjüm etdimi şol ulaglary? Zat gelse onu Türkmenistanyň elçini başga ýerden barlaman getirmýär. Türkmenistanyň gelýänini bilip bu şoňa gaýtardy onu. Türkmenistanyň gelen ynsanperwer kömeklerini bilmeýän bilýär Talibanlar. Şu ynsanperwer kömeklerin matat adamlara berilendigini hem bilýär. Şoňa garamazdan şoňa gaýtaryp şonu saklady. Şu kömekleri nähädir indi hiç kime şonu bermänem otyr we hökümet resmileriniň onu aýlap bermegine fursat bermedi de Talibanlar onu gaýtaryp hemmeni aldy şu kömekler. Bu meselede Uwanystanda ýaşaýan etnik türkmenlerine hil garaýşda Şamerdan ula. Taliban bu ýardamlary kime paýlar? Bu kömek Uwan halkyna gowşurlarmy? Etnik türkmenleri de näsip edermi goňşy Türkmenistan hökümetiniň iýeren kömeklerinden peýdalanmak? Etnik türkmenler Anykoy etrawynyň dört etrawynda Anykoyda Kançarga, Gorgan, Karangol etraplarında türkmenler gowşun bolup ýaşaýarlar. Şol türkmenlere bir az kömek Türkmenistanyň gelen kömekden berildi. Şol kömekden. Şonuň akalany o tarap kömek. Misal üçin Anykoydan çyksan Meymene tarap böyle dawa etrawy böyle dawa terentap ýa soň Meymene şäherine geldi. Meymene şäherine gitjek bir uğran yükleri düşürdüler de onun bir ki büyük ulağı gelin kömeklere şol dört etrafa paylanıp verildi. Anykoyda Kançarba etrafının Garamgol etrafının Anykoy etraflarında Türkmenlere bunun paydalandığı haklarını aldılar. Bunun zıgıalarını başka haklara gitjek kömekleri gaýtaryp aldılar Talibanlar. Hundaýberde 27 aprelde agşam Lewapda we Maradotron harasatdan bäri 2 hepde ulay wagt geçdi. Türkmenistanyň hökümeti henüzem bu harasat boýunça dymyşlygy saklaýar. Siz sinçi hökmüne bu ýagdaýa nähili baha berýärsiňiz? Türkmen resmileri bilen bir hatarda Türkmen medeniýeti hem harasat barada dilýärmiýär. Bu ýerde 2 sany mesele bar. Ol bilen Türkmenistanyň prezidentiniň alyp barýan siýasaty we Türkmenistany güllep öşýän ýurt bagtly zamanyna ýaşaýar diýe şonuň üçin ol ýerde hiç bir betbagtlyk bolmaly däl. Türkmen medeniýeti gönüden göni prezidentiň garamagyna şonuň üçin ol medeniýet prezident tarapyndan nähilidir bir alamat berilmese ol habarlary çap edip bilmez, aýdym bilmez. Bütün medeniýet öňkü döwürlerde
Meselen bir neşir organy, bir gazet ýa-da jurnal haýsam bolsa bir gurama degişli bolýardy. Meselen Edebiyatda Sunot gazeti Türkmenistanyň ýazgyçylar birleşigi bilen Medeniyet Ministrligine, Ýaş Kommunist gazeti Komsomola degişli şolar ýaly her organyň bir özüniň ugru bolýardy, degişlilikdäki ugru bolýardy. Soňky döwürde Türkmenistan garaşdyrlygyny alandan soň Niýazow döwrüne eýýän neşiriň howandary Türkmenistanyň prezidenti diýip aşagyndan görüýtü bellenildi. Şol siýasat häzirem dowam edýär. Türkmenistanyň çap bolýan ähli neşirleriň howandary Türkmenistanyň prezidenti şonuň bilen birlikde de Türkmenistanyň çap bolýan ýa-da aýdylýan ähli habar ferişdeleri gönüden göni prezidentiň garamagyna durýar. Şoň üçin hem Liwapda hem marda bolan kelekçilik barada Türkmen metodinyň dymmagy öz-özünden düşünükli zat. Güýçli howa hadisasyny adam pidalarynyň hem bolanyny barada maglumatlar bar. Yerli ýaşaýjylar agyr ziýan çekdi, binalara, ýaşaýyş jaýlara uly ziýan ýetdi. Türkmen hökümetiniň tanqidçilary adatdan daşary howa hadisasyna häkimetleriň taýýarlygyny we helakçilikden soňky beren gaýtawulyny ýa-da dikeldiş çärelerini goýberilýän bärdin gaýtmalary tanqid edýärler. Hakykatdan hem bol ýerde bolan ýagdaý agyr. Sebäbi bizim bugünkü men öz tejribämi seretmeýän men 70 ýaşdan geçen adam şeýle bir harasadyň gaty güýçlü harasadyň gelenligini mene bilenmok. Harasat bolýar ýöne tamlaryň üçügini sypyr gider ýaly, agaçlar opur taşlar ýaly. Şoň bilen birlikde film gelmegi, ýagşyň gelmegi de gaty bir aýratyn TV hadisa, ýoğuz TV hadisa. Ondan soň şol ýagşy bilen güýçlü şemal bilelikde gelse, onu hakykatdan hem agaçlara, jaýlara, muman dik duran wadyň ählisine gaty agyr ziýan ýetýär. Bu bolajak ýagdaý ikinji bir tarapdan Türkmenistanyň ilaty şol helakçilikde ýiten çağalar bar diýen maglumatlar bar. Adamlar ýok bolupdyr. Hatta ýok bolan adamyň suratlarynyň bardygy aýdylýar. Ol bolup biljek zat sebäbi Türkmenistanyň ilaty daşarda köp hereket edýär, daşarda ýaşaýar diýen ýaly. Çağalar daşarda oýnaýarlar, wagtynda öýe gelmeýärler. Bir meselem aýdaly, ýowuz şertlerde ýaşaýan adamlar ýaly beýle bir agyr şertde taýýarlykly däl. Ikinji bir tarapdan egerde Gunwatary alsak ösen ýurtlary, şu ýerde öňünden howa maglumatlary berilýär, bir hepde öňünden aýdylýar, takyk maglumatlar bir hepde öňünden çaklamalar has onunun öňräge gidip bilýär. Şoň bilen birlikde haçan nähili ýagdaýyň boljakdygy bir näçe gerek duýdurulýar. Ine şoň bilen birlikde Ýewropanyň käbir ýurtlaryna bir gaty geň ýagdaý, hatda haýsy sagatlarda gün çykýanlygy, howanyň açyk bolýanlygy da aýdylýar. Şol maglumatlar iki bilen gedilen jedýän ýa-da ýöne öýli gedilen edýän garrylar üçin, adamlar üçin berilýär. Hatda şeýle ownuk detallara çenli Gunwatarda göz öňünde tutulan, emma gynansa Türkmenistanyna şeýle taýýarlyk ýok. Munyň özi görüşimiz ýaly agyr telekçilik alyp bardy. Adam pidalaryna, adamlaryň gitmegine, çağalaryň gitmegine alyp bardy. Büyük gaty agyr ýagdaý. Gaty agyr muny nähili düşündirjegimi biler ýaly. Bir harasadyň gelmegi, adamlara agyr ziýan ýetmegi, ähli adamlarda ören bir agyr duýguny döredýär. Ýöne adamlara iýleşlerimize şol tufanyň ziýan çeken adamlara, şol tufan zerarly agyr hasraty watan adamlara şu mümkinçilikden peýda öz gynançyny bildirýän, olaryň bu Ramazan aýyna ruhdan düşmän bir geljek işlerini, ertirki gününe has berk yapışmaklaryny, töwerekdaşdan howatir bolmaklaryny haýyş edýän. Ören agyr ýagdaý ol diňe üstünden bela inen adamlar üçin däl, bizim ähdimiz üçin hem ören agyr, üçin hem ören agyr, üçin hem